Häzirki döwürde ýurdumyzda hormatly prezidentimizin ýol başlygyna durmuş ugurly döwlet syýasatynyň üstünlikli amala aşylmagy netijesinde ykdysadiyetimiziň ähli puwdaklary sağlaşky ösüş ýoluna düşdi. Şunda halkara hyzmatdaşlygyna döwlet derejesinde ähmet berilýändigini bellemek ýakamly. Aýratynda seýitin ýurtlar bilen hoşnýetli gatnaşyklary ösdürmek döwletimiziň daşary syýasat strategiýasynyň möhüm ugurlarynyň birine ugrly. Milli ykdysadiyetimiziň ähli ugurlaryna häzirki zamanyň ösen tejribeleriniň dünýä ilminiň gazananlarynyň iş ýüzünde durmuşa ornaşdyrmagy möhüm wezipe hökmüne kesitlendi. Şeýlelikde ýurdumyzyň hemme taraplaryň sağlaşy ösüşinde halkara derejesindäki hyzmatdaşlyk gatnaşyklarynyň işleňleşdirmegine möhüm ornuň degişçiligini bellemek gerek. Bu bolsa puwdaklaryň sağlaşy ösüşini öpüşetmek bilen bir hatarda ýurdumyzyň eksport kuwwatyny artdyrmakda aýratyn ähmetliler. Häzirki döwürde ýurdumyzyň ýalňyz energetika toplumynyň düzümlerini, häzirki zamanyň täzeçil tehnologiýalaryny özleşdirmek işi, täzeçe guramak we ykdysadiyetimiziň binýatlyk puwdagynyň ähli ugurlar boýunça sağlaşy ösüşini öpüşetmek hormatly prezidentimiziň ýol başlygyna durmuşa ýaşyrylýan döwlet syýasatynyň iller tutulýan ugurlar hökmüne kesitlendi. Owganystanyň Magdan we Newi Önümleri ministrlarynyň wekilleri Türkmen topragyna bildirilen mihmanseýerlik we geçirilýän duşlaryň ýokary goramaçylyk derejesiniň öpüşini edileni üçin gahrman arkadamda hem-de arkadaly gahrman serdarymda hoşalyk sözlerini beýan etdiler. Mihmanlar ähli ugurlar boýunça sağlaşy ösüş ýoluna düşen Türkmenistan bilen hyzmatdaşlyk ösdürmäge uly gyzyklanma bildirýänliklerini noktadylar. Bellenşi ýaly senat ugru boýunça halkara hyzmatdaşlygyny giňeltmek üçin ýurdumyzda ägir uly mümkinçilikleri bar. Munyň özi ugurdaş düzümleriň wekilleriniň arasyna geçirilen duşluklarda edilen çykyşlarda öz beýany tapdy. Ösüşleriň belentliklerine tarap anamly gadam urýan ýurdumyzyň durly künjeklerine medeni durmuş we önemçilik maksatly disgalaryň härki zaman senaga toplumlarynyň gurulşygyna uly ähmet berilýär. Bu bolsa daşary döwletler şol sany sewitin ýurtlar bilen ugurdaş düzümleriň arasyna gatnaşyklaryň ösdürmegine giň ýol açýar. Türkmenistanyň prezidentiniň 2022-nji 2028-nji ýyllarda ýurdumyzy durmuş ykdysadyny ösdürmek maksatnamasyna durly ýurtlar bilen işe gatnaşyklaryň giňeldilmegi babatda anyk wezipeler kesitlenildi. Geçirilen duşluklarda iki taraplyň gatnaşyklary ösdürmek meseleleri we bilelikdäki tassamalary amala aşyrmagyň giňmeşwerli meýnamlary aral maslahatlaşyldy. Häzirki döwürde ýurdumyzda türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy gahrman arkadamydan başyna başlanan giňmeşwerli özgertmelerini münasip derejede dowam etdirýän hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyzyň parasatly ýol başlygyna mehriban watanymyzy hemme taraplaryň ösdürmek, milli ykdysadiyetimiziň işini ýygydaly kämilleşdirmek, halkymyzyň durmuş derejesini ýokarlandyrmak meseleleri üstünlikli amala aşyrylýar. Şunda ýola goýulan halkara hyzmatdaşlygynyň netijeli häsiýeti eýe bolmagyna döwlet derejesinde ähmet berilýär. Halkara derejesindäki forumlaryň we maslahatlaryň geçirilýän merkezi hökmünde akrar edilen ýurdumyzyň ulug üstaşyr geçirgeleriniň işi döwrüň talabyna laýyk derejede kämilleşdirilýär. Ýurdumyzyň halkary ähmetli ulug geçirgeleri Demagazyk Günorta we Günnogor Gülmatar Sewit ähmetli ulug geçirgeleriniň möhüm bölegine urly. Bu bolsa halkara hyzmatdaşlygyny işleňleşdirmek bilen bir hatarda mehriban watanymyzyň dünýä ýüzündäki awraýynyň belinde galmagy şertlendirýär. Owganystany mihmanlar halkara hyzmatdaşlygyny ösdürmek üçin ähli zerur mümkinçiliklerden döredilen ýurdu hökmüne akrar edilen Türkmenistan amala aşyrylýan tassamalara gatnaşmagy uly gyzyklanma bildirýänliklerini noktadylar. Duşlar ýokary goramaçylyk derejesinde we netijeli ýagdaýda geçdi. Goňşy ýurdun wekiliýetiniň sapary dowam edýär.